Salamu aleykum hormatly watandaşlar. İlkinji nowatda men şu Lewap vilayetinde hem-de Mary vilayetinde bolan tupan zerarly aradan çykan watandaşlarymyzyň ene atalaryna, dogan garnaşlaryna, ýakynlaryna özümiň çuňur gynanjymy bildirýär. Eziz watandaşlar, özüňiz bilýäňiz, ýeriň ýüzünde näçe wagtdan bäri koronavirus epidemiýasy ýaýrap ötýär. Bul epidemiýa ýaýrap oturan wagtynda hemme döwletler özleriniň näçe milliardlap pullaryny sarplap öz raýatlarynyň janlaryny halas etjek bolup elinden gelen bar işler edýärler. Şu bollugyça ölüm az bolmak üçin, gitginiň az bolmak üçin hemme zatlar, hemme çäreler edýärler. Eger daşary ýurtlarda raýatlar galyn bolsa, olaryň gaplaryna çenli zatlaryny, iýişjeklerini öz hökümeti tarapyndan getirip, şol ýaşaýan döwletlerini gaplaryna çel eltip goýýarlar. Emma biziň döwletde munyň tersine biz sen aç ölseňem saňa seretjek adam ýok. Sen bir näme diýip haýwanam bir adamam bir da şu taýda daş bir başga döwletlerde haýwanyň gadry biziň döwletimizdäki adamyň gadryndan ýokarda. Biz şu derece yetdik-de şumat. Emma begendirýän zat bir topar ýaşlarymyz, ýaş ullarymyz, watandaşlarymyz, hatda aýal gyzlarymyza çenli özleriniň videolaryny goýýarlar, pikirlerini aýdýarlar. Onuň goýulýan videolary görüp kommentlarda öz pikirlerini ýazyp galdyrýarlar, like goýýarlar. Men şolara ullukan sag bolsun aýdýan. Bul birleşen biziň bir ulu güýjümizdir. Indi bir teňňäniň iki tarapy bar diýilýärli. Bärde ýene bir zat bar da, şol aktiv herekete daşyndan seredip hany näme bolarka, ay şular şu diktator aýryp bize de bir başga döwletleriň käli bir erkin demokratik bir döwlet şular esaslandyrarmyka, başararmyka diýip daşardan seredip oturan watandaşlarymyz, ýurtdaşynaky watandaşlarymyz size ýüzlenýän. Bärde özüňiz görýäňiz, ýurdun içinde şumat ol diktatoryň güjükleri, organ işgärleri aýlanyşyp börler. Ýöne biz ýurtdaşyna şumat hemme internet, hemme zat açyk. Siz edip bilýäňiz, öz pikiriňizi aýdyp bilýäňiz videolarda ýüzüňizi görkezmäň. Emma öz sesiňizi ýazyp bilýäňiz, öz pikirleriňizi görkezip bilýäňiz, öz tekliplerinizi aýdyp bilýäňiz. Umuman şol herekete işden goşulyp biz şol diktatory bollugyça tiz aýryp şol zalim hökümetden tiz diýinip bilýäs. Eger birleşsek, beýdip gapdaldan goýulýan videolary seredip bir tamakin bolup oturmaň bil. Bu umuman halkymyzyň jemlenmeli ýeri şumat. Näçe adamlarymyz şol tupany gyrylyp gitdi. Şonu bir şoňa bir döwlet tarapyndan bir gynanç bildirip, bir şol daşarda galan watandaşlarymyza, ýyldaşlarymyza jaý berip, ağaçlaryna bir nahar berip edilýän hereketler barmy? Ýok. Muňa derek näme diýerler? Dogonluk kömek diýişen bolup, Owganstana kömek ugra diýerler. Sen halkyň şuma daşarda aç ýatyrka haýsy wyjdanyň bilen bir goňşy döwlete dogonluk ýardam edip bolýar. Muny diňe biziňki ýaly bir zalim diktator hökümet edip bilýär. Olam siýasy oýunlaryna siz gowy düşünüň, eziz adamlar. Biziň halkymyz aç ýatyr, şonu bildirmejek bolup edýärler. Biz olaň edýän işi biziň halkymyz dok, şondan artany berdik diýjek bolup şonu etjek bolýarlar. Biz aslynda şeýle däldigini, aslynda türkmen halkynyň aç oturanlygyny, näçe maşgalalaryň öýsiz, öwlarsyz oturanlygyny görkezmeli. Şonu görkezmek üçin biz şol hereketlerde işen bolmaly. Bolmasa barjak yerimiz tupik köçedir. Soňumyz ýokdur, soňumyz çüýrükdir. Eziz adamlar, şoňa düşünüp şu herekete goşulyň. Biz özümüz üçin, öz azatlygymyz üçin göreşýäs. Biz kanun bolamyzok. Bärde gorkmaňsyz hiç zatdan. Gaýtam olar şumat gorkup otyrlar, şoňa dogry düşünüň. Şu halk birleşdi, özleriniň ýok bolup gitjekdigini, kemme eden etmişler üçin jogap berjekdigini halkyň öňüne çykyp şonu gowulyp otyrlar. Şoňa üçin birleşiň, eziz ýyldaşlarym. Sizden
Ha işte ýalbarýan bu meň bähwidim ýa bir şu hereket aktiv hereket edýän watandaşlarymyzyň bähwidi üçin däl, bu hemmämiziň bähwidimiz üçin. Eziz adamlar, düşünüň şoňa. Biziň her birimiziň goýýan videolarymyz şu hakda bir maglumat alyp edilýän işleri barada, mitingler geçiriljek bolup otýar. Şolar hakda bir maglumatlar alyp, şo maglumatlara görä, şolaryň aýdýanlaryna görä biz hereket etsek, biziň her birimiziň ullukan hereket etdigimizdir. Bärde hiç kim özüni bir orta çıkarıp can pida etmek gerek der. Sizin entek atlarınızdan hiç yerde çıkanok. Dini biz birleşýändigimizi şu internetin üstü bilen edýäs. Soňam iň soňunda da şu koronavirus epidemiýa diýinip hemme ýerler açylan soň miting etmekçi. Şu mitinge de hemmämiz gatnaşmaly. Biz uly güýç bolsak bize hiç kim hiç dat edip bilmez. O diktatorum, onun güjüklerim hiç kim hiç dat edip bilmez. Şoňa dogry düşünüň, eziz adamlar. Bize şul karantin gaty bir uly mümkinçilikler şu halkyň birleşmek üçin şul bolup duran karantin ýagdaý biziň üçin ullukan mümkinçilik, şonu ýatdan çykarmaň. Biz hemme zat öz elimizde halkyň elinde. Biz birleşsek, biz hemme zat edip bilýäs. Dinläňiz üçin sag bolun eziz adamlar.